Bitti zapis. Zapis diye. Zapis diye. Kän garastym aýşy üçlüge bar. Kän garastym. Ahara üçüňi jemledim aýa. Oglanlar. Oğlum Cem ho. Şurada Cem dedim. Ine şutaýda jemledim da. Näme üçin üçüňi bilelikde jemlendim ýa. Feridne. Proyektin senaristi var, Samrat adına. Oňur köýnekli oğlum. Samrat şu proyektin senaristi. Şu bölümüň şoňa men proyektin senaristi. Bu ceşşe. Onu kimi çağırayn idim da? Pürje Ahmet Söhbet. Parakat Ahmet Söhbet. Üçtün bilelikde çağırayn. Benim sonra kaydıptır ha. Ayni. Belki mening son qaydan alıp biler ne o? Ne düşünür öýdi ya? Trio. Trio ne düşünür çağırdım Murat? Ne belli da. Üstüme mağdur sonra tabela mı çağırdı? Üstüne madım falta öyle mutar ya. Baş harpımda da ama İngilizce. Esafe ve sol yönü Ahmet'im, Barakat'ım, Söhbet'im üçten men üçün gönü bir häsiýetde adam. Hakykatdan men üçüňiň bilelikde durmagyda nähile gurrunlaň bolýan, nähile waqalaň bolýan onu bilýän. Öňünden ýöne aýtmaly pälwanjam. Öňünden aýtmaly üçümiz gow dost. Näçe ýyllar mertans bir-biriň bilen? Ahmet bilen Ahmet. 2005 deme. Men soň geldim bulan kuruluna. Ne ýerde geldi. Mene ýere täze geldi diýe. Soň geldim ben bulan kuruluna. Bu ceşşe bilenim. Ýaşyma deňrakda ýöne men soň oto soň dimetdim. 13'te ýöne birinji gedek 13'te men Türkmenowada baramda Ahmet bilen tanışdym. Men proje bilen men Ahmet tanışdym şonu bilýän. Ba. Näle oglany görüňdi, nähile tip kiretdiň ha? Bir hil prastoaj oğlan ne? Ne de karaçı. Bir yerde çay soğut yürükenler. İkisi. No. Gelay da tip boş bolsun Ahmet çağırdı bardı. Mine bilen parakat. Köşlü yüzün yana. Köşlü ya tanıştırdı. Aydım aydı ya. Oğlum yaňwar birinji aydım uladyňy. Radioda goýjy gidip oturdy. Radioda gidip Türkmenowada ýadam okdum. Şonu ýazmaga bardym. Sonra da Ahmet bilen tanışdym. Ahmet çağırdı anym. Eden paragat durja diýilýän, ma o ten şolaýdym goýja, ýaman radioda kän özüm dinleýän, zat şu atpad Bu hilek para radioda dinleýärde, gowaýdym diýenim, familiýa süýtkeşige kenne diýende. Anlady edipdir anlady. Adam aňynda ýaman çalp galýa da, ýeňiljek familiýa, hem ýeňiljek at, hem aýdymam gow ýerine düşüpdir bolan. Ay bulaglan bir ýerde durmaýar. Şulaydym üstüne gidip batdyp. Soň o wagda gabatda şeýle bu jeşe bilen. Ýene zawardyn, şo wagt baran wagtma, aýny ýa-da ýaňmyr goşuşan wagtma. Ben şu bulukdan gelen wagtda 2013-nji ýylda birinji gedek gördüm. Oşo teşneme boldum, ýa çykaran wagtym şo adam konserde bardym Ahmet. Ahmet bilen Söhbet näil tanışdy? Ya Kurtsaşlarda dälsiz. Men geçme bara. Patsana bunu. Kene diýen, mama diýen bunu. Kiňden. Näsin ýylda oturdum institutda. Haýsyny? Konservatoriýany. Ýokary bilen 2029. Ýyrsek bolperdym. İnstitutda okap ýörkäm, men çüýşän okap ýördüm. Sen birinji ýere näçinji ýyl ýynaşdyň? Men ön ýynaşan ýylym geldim. Şol 2007'de mi? Menem şona ýynaşdym, seni gördüm şo wagtda. Näme Yusuf Moly Megdamin alyp oturdy, ula aktywyzaldy. Men şonda bardym. Şonu gel falanma şaýmala belki geçerdim. Aýwa, geldim da. O wagtyň ödgeçsek geçmejen alady da. Ýa, Endi ikiňiz näil tanışdyňyz? Arsana Manif studiýa ýöredätde. Meňem bir klassdaşym bar, 9-njy klass. Tamam o wagt. 2005-de şo 2005-de oturduk da. Ondan bilen mar gitarada höwesçem öýde professional däl. Bir klassdaşym da. Ondan şun ýa bir aýdym ma, ondan ýa-da aýly studiýa tanışyň eýle beýle. Ondan Arsana studiýasyny gurulşyly. Menem o wagt studiýada ýa-da gidip aýdym däl, ýöne özüm gitarada aýdym bolýardy. Soň bardyk şu Arsana ýanynda şeýdibim. Şu maksadyň aýdymlaryny ýazmaga kömekleşip berkäk. Bular şu günni 2-de zatdy gözüne okulap çykýardy şeýdip. Indi näme işler örtün diýen. Ýatýan bolmaly giýiş işläp ýerden ýatyp. Ondan şeýip tanışdyk. Tejenle ken bol görüp oturdum. Ondan ýene var şu wagt bir zat dogry var. Hacı Halipan ýolundan aýdýatda. Eýwap şeý ütgeşikdi däro men diýdim, ey bloglaryň Dehin neydi yani yüzüm gözüm der birinci de aydı yani bana şu
Şunça ýylyň dowamında. Şunu ýaly gowurdum da reýsin otun diýen. Onuň şey dostlaşdyk, onuň maňa bir aýdym ýazyp berdi. Bula aranjировкаsyny etdiýär garaşy. Ana şey edip dostlyk gitdi. Söhbet sizin almağa vermeydiniz, bir aydınçtan almam diýerler, şol dogrymy-ki? Ýöne serek de insler sonra. Sizin almagy zillen aýdymyz diýenler. Indi sen indi kitseman açyp bilýän näme? Diýerler, dogrymy-ki diýdim berine. Indi ben açıklap aýdyn şonu. Aha. Şol aýdymy Ahmet birinden aldy da yazdy. Bojalar aýdym. Kimin aýdymy? Bojalar diýip özbek. Aha, bolýa, aha. Uzbekska oglanlar ikisany. Aha. Ay o at näme brat? Gulumşyňlaýarmy ýa? Olan gulawsyňda ýa bu. Bojalar gulawsyňda ýa. Ola birininki. Ondan soň ýakyny bara dawa şunu duýat ýazaly, dawa ýazaly. Ey şonuň garawun bilen ýazaly. Olam çok wagtlar öýlenmeli wagtlar Arslan şu Amar. şahar. Arslan Amarkon. Non şu dawa iki Şunun ölmeýän aýdyp çmekinde. Artdan öýlenmeýän. Niyaz banitsan düýük tutulan aýdyp berýär oğlum. Şonu ikiňde de bir aýdym ýazyp berjek, men toýumda aýdym diýip Geliniň adyny aýtdy. Sözüne möhür. Gelin adam alma gödür. alma gödürle. Alma gödür lo. Alma gödürme. Ay ýana. Yanından çık gitipdi. Eski arada. Ya şiir. Ay güzel bolup bar ýa. Ýa bitişýär. Aha, söhbet onu. Onuň ýazdyk bilen o wadyny bar ha. O jijulan aýdym bar. Taýyn barada dip ýöretdi şol aýdym. Ha. Bula minni o ulu konsertlere çıkıp ber. Ha. Bizim taýýar ýörjene o var. Wagty bolmadyk bolup, elini almadyk bolup bula. Aha. Onu konsertler köpelliğimin toylar, köpelli aydımçıkları yöre tanıp başladı. Ay bizim bir atılışak bolýar. Faýdyr o birimiz. Şeyde men soradım ben. 2000 olaydım aydıldı da ne 2006'da zatdı. Aydylandyrda 7'de, 2007'de zatdı. 2007'dir. Benim instituta girdim o wagt. Men 9-njy klass 2008-2009 hawa. Onun o wagtam näme kynla o pelon baryp şu wagt garaň Hudaýa şükür oglanlarym tuwalama kömek edýärler. Kan hezirliklendi. O wagt aýdym ben görgüde ho ýalbar ýazdyrmaly aranjировщига ma. Onun Uzuk Cemala Tayvan bilýän şekilli aýdymlar diýip ýaşlykda gidýär. Türkmen wady ýokdy. 5 tane klip berýärler, 3 tane. Ýokot kursdaşymda bol bir klipim bersene şo ýetleşimde gitsin hat. Benim maňa göndiýdim taýyn aýdym, bula insan ýüzüm beren ok olaýdym. Am şo ýatmaýsyn diýdim aýdaýyn. Aýdy ber ho wagt diýip. Ýörejer bilen nädir o? O şo bilen näme bilen ha. Şey dedim aýtdym. Şekilli aýdym barada klip etdim. Aha, aýdym ýöredi. Aýdym men ýörep daýat Ahmet gitdi. ýapjaň etdi. Ondan Ahmet, bolýarmy şol diýip. Ruhsat berdiň aýdym. En Ahmet'in göýersetindi gal. Ahmet näýlek boldy. Şu hakyky zatlar ýa başa padyň mamy. Öýde otýurduk bolýan. Yo, da men daşardydım. Ondan gelinim ılgap çykda. Ha. Sen aýdyp otýur, bolýar. Benim girdim bolýar, ben söýenim alma, ödenim diýelim, şey dura. Oy sağ ola, oğru edip. Oğurdan oğurlamak halal ya. Onun canıdan olsun da. Ama bolunmuş. Şu adam oğurladyň diýenle öýle ruhsat berdiň ha boyun Allah. Şu kelleýär gelen haptara. Owa şonu da boyun Allah. Ana diýelim. O wat ýöl aýtda kan izlerle nokta askermeden şol aýdym diýip. Ana şol şey diýdi. onun o da gitti bolyn. Hakyň halal etdi. Ay, ola ne ama son alalaşdyra. Sen öňkü gepleşiň. Oo. Neme? En şu näse ýaşadylar, olar paragat menden 2 ýaş uly bolmalam bilişmen men olar. 90-njy ýyl hawa. Aferin. 2-8. Seyden nokul topan. Edin nokul. Aýna 30 saat ýaşan oralar da 37 35. Men inniki ýyl 40 tigirleýärmi? Basti. Son ýyl o. Ömrüňiziň iň gyzykly we ýatdan çykmajak bäh şogundan bolaýsa da diýen ýyllaryň gaýsy. Sana da değişti. Gidip bu deyip. Uli bulay näme? Ay bana gül her gündem şol. Ay. Bu da şükür.
Ýöne her gün men Hudaýa şükür edýän bolan şol ýatdan çykylmajak ýyllaryň biri. Bira şol perden bolan ýyllary. Esasy 2017-nji ýyl. Ya şol ýyllar hassa ýatman işlerini inni ýatyp durýar. Mema arkaýdan 8-nji martym. Näme arkaýyndan ýaňyz? Arkaýyndan hem ýok diýenim mara perdetdir boýap Boýap bar gitdi ya. da o. O wagtlar näme o käm ýaş bolandan toýdan toýa çap öýelerden gelýän ertegen turýanlar diýen bir boýalan soňlara mara ýygyny inni näme salsam kam inni näme okasam kam şol hatda 2017-nji ýylda şu ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy diýenim şo ýyl parlak ýyl boldy. Ahmet size soru. Men için buların ikisinden hem yaş görmeýäňiz. Vay sana. Men bilemem men ayalym gowy seredýän Ne bileyim men ölçügiyim denem. Meni kiçik görýärler. Ha den. O. Kiçik görünýär. Ayjygyň, aýana tuguram kakyndan kiçik görýärler, uly görýärler. Düýünde o kiçik oglum Elifde görüp gapdarlar goňşym. Täze geldi da o tuguram jigiňmi diýdi o. Yo ikinji oglum, birinji oglum görýärler diýdi. Ağam aýdy. 2017-nji ýyl. Eň ýygyna gaýtarasym gelýän ýyllar. Para sizinki näde? Ay bilen ki şo 2010-njy ýyl. 10 ýerdir 12'dir sebäbi. Ay görmedim bir zat temije diýenler. Şu dolar milyon günnüm var. Kännaý bolýan ýöne iň güýçli, iň gerwedi. Şu Belarusiýa iň toňky gitmedim. Soňky 2011-nji ýylda gitmedim. Galardım, gaqa bahira ýerli da şo ýyl. Şo günler ýa dolardım diýen. Kända da aýtmadym, aýdy bilmedim. Kända takda gurulşmadyk da men çağa wagtyma çykyp gitdim öýden Belarusiýa. Soňam ýogul habar geldi da onuň köp çağlykda geçdi. Ul erkek bolup gurulşyp bilmedik gaqa bahira ýerlerini düşünýär. Şo günler ýa dolardım men. Bah. Awa. Öňe galan da tudaýa şükür. Hemmege günümden gowy Allah jana döner. Allah şükür. Takwa seňki näde? 2009'dur lan. Aýtma. O näme bolany? De bir zadna men şaýat alternativ bäsleş ýeňjisini allyk awalada. Awa. Şo ýylym okuw tutma giýdi. Yo, ýylyň ýaş ýerine türdi. Bir bayrak bardy. Onu mallym ýanglanýarmam ýeňçisin. Aýt. Hat-trick. Bana iki tane ulu bayrak birden alan bolýar da. 3'tün birden aldım da. Hat-trick. Beh. Tuwara. Modda iň gorkanlardan näme? Sana benden sonra ya. Maňa seret. Taňa Aýtym otda gorkulýan zat, конечно, biýawraýçylyk. Bir zat. Tun otda gorkulýan zatyň şo bolmasa başga näme bolsun aý. Awraýdan gaçyrmadyn diýär Allah. Şey zat, awraýdan düşürmedin. Sluh ýetirmekde. Ay on sluh ýitirenin gowurlay awraýyň ýitirenden. Nokot. Men gorkýan adym ýa para hadyň diýişýärler bir, ikinjem sesim ýitirmekde. Öňden näre aýdmaýdyr gelinende käwatda sesim gyrlýar bolýan. Ýene biriniň toýuna barmala. Sesim 40-ka. Indi şonam soğum bolýar. Indi biriniň toýda ol, sen tutda höwet edip. Indi şoňa sesim 40 bar. Men dedim 40 şey dip durjakmy? Onuň sesim gitýär. Bolu sen bir köpük. Sen illik tonulap şu dayda zivizda olup barıp sesin 40'ka toya çıkıp birinin toyunu bulak kaydan bolu. Ana şondan sonra bir awraýçylyk bolýar. Düýüp şoda ya. Nämeden gorkjak? Bilemok. Şo ýanky paragy. Ne bir awraýlykda bol gaýmasam atak kendim otda gat gorkunç zat ýok. Çirägim berksin da. Sizin asna ve kârana şu aydın şapta. Ne Hudaýa bolsun, bolmasyn bolýan ýa-da situatsiýa, benim diýenim situatsiýa bolsa zapasnoy kär diýip arky çeklarym bar. Men kwa Näme? biologiýa malum bolmakdy.
Ay ho diye biyologiya düşünýänmi? Yok. Yok, sen arzuň var. Elimde aýdyp çoktanmaz. Elimden aýdyp çoktanmaz. Bol düşündim seret. Menne bir nemem bir hassa bir öňe tutýan zadym özüme iň gerekli bolar şurda diýip şu aýdym aýtmaklykdan daşyndan sağ işläp bolýar. Aranjyrok. Ana şol men ikinji gaptamdan alyp gitjek. Keňem ýa sağdan ýa. Hudaý dakladym bolmadyň bolýan. Bolaýan ýagdaýynda da men şol kärim elimde. Paragadynky. Da söyledi. Yok yani benim Ahmet işlep berayda aydım pulunu ver bir şey bilýän et on diyecek böyle. Onu da bak. Sen kina pazarmy? Ey pazarına gidemedim bazı. Başga var ya. Yok, elimden bir hüner gelýändir. Kän gelýärler wagty ýok. Mesela? Bu da gelýärler. Yani edil olur ya bolup durmaly dost. Şo bolma bolsun diye. Şo diýede no gapda. Variant yok doğru maýdan kelde. Bir da ýeterni we variantym yok şu Hudaý za nire guratda şoňa tarap ýören. Söz koydum. Ha? Ha, bolarlar normal. Yok bolar. Çeşkada taksi ödeyip. Näme gazanjy utanjy bolmady diýe. Bir tarapdan diňe ýöködüň däller sen maşgalaňma sen eklemeli şoň üçin Yok man. utanjyň Hey, bu gazanjy utanjy bolmaz diýe. Söz koydum gonu aspede olardy men kırmsa 50-100 gater. Mesele yok abi. Meşhurluk size ne berdi ve size ne amalle? Meşhurluk mu? Menden ne amalli? Ay, emmek işten wagt alya bra. Haju tijenmekligi alya. Rahat ya. Arryk kıyın. Ana şu zona komforda bar ya. Onu önkünler ımtılmaň bolýar. Meşgullyk var ha. Şon alya. Deret yok hoçan. Deret näme berdi? Bana at awray berdi. Halkyň söýgüsini berdi ha. Olar berenler belatlar hak tuje tagym görünüp dura. Ýöne alandady, lisin durmuş. Bilýän şonu lisin durmuş diýenim. Erkek bolsaň bar mysal üçin ýygyny aglap durmaýyn edip bilmeýän atlan kän. Şonu ýa lisin durmuş. Arkan klub oldu bile moktiya mesela. O edip bolajak atlan köp finallarda. Men diýip faýdany var. Erkek. Soňatda beren zatlaryna Hudaýa şükür. Ondan alan zatlary gatkän zatlar alýar ol ýanky. Halk köpçülükde Erkan'ı özüň alyp giyip bolanak. Normalloy diýen. Erkanly, çol Erkanly bolýar. Teňe sağlyk normalloy diýen. Men sağlyk, ýa sağlyk, amalandyr sağlyk. Hemlik şeňler bizden ýaş görünmedi. ýöne zrenýan al diýen. Son diýen. Nime? Şol işlejek bolup şu kompýuteryň içinde 5 saatlap gözüň ýaşardyp bardy. Ana şonuym. Atsan bara ýöýüne. Hakikaten. Dirwazga, o atsan bardan şeyden bolýar. Ödem bara 10 günden var ýene şolaýdy bilýdi otýar. O 20 günden tursam gelberk diýip şey şowup durýar, dünýt götdüm zat diýip bara ýöňle var ýa. Jaga şeýer nüt götürýän mara bir hile. Вообще şuň ýanyna şuna moşuk göreýin ne diýip bara soňa waka şu bolýar da kompýuterin içinde. Onuň ara Ahmet nakaryny häzir bir jamynt garaşdyrak diýip şeýdi ýene de gözläp bilýärmi? Şol bir ses tapmançan o million sesiň içinde ne gece ses tapmalar. O şeydi gözle. Şo diýip ýüregiňe şükür da onuň şey diýip gözläp oturmaly. Şo men diýär. Öňler ýüte jana medýady. Nerede görjü? Menen beýde dat diýer. Gelle. Näme dat? Ay gelo ýöne şeyle dat. Soňra dat ýatdym o toýy o gider şu gelberik dat. Çara bar ýa. Ondan soň işe oturandyr diýjek bolýar, şu gözüm. Men diýenim ýöne görýän saňa da täsir etdi Ahmet. Zona komforda baran saň bara. Bir aýdyna düşýär. Zona komforda bar diýene. Şul var hepde 2 aýdym çykarýar şul oglum. Şu wa ýylla bir aýdym ýa-ýa. Zona komfort. Ana, Ýöne show bizde däl, köp bizneslerde şoň. Köp şol atba. Zona komforda ýerden soň işlätiň gelen ok. Ana şol şu. Diliň ağrynda da Şimdi Ahmet Parahat söhbet üçlügünü kardeşlerimizin köp tutanaýa, ha?
şu üçlü bilen bolan wakalar biz känestikde hiç çyn gurrun göräň da. Eşler ýaly. Ayda. Andan deret. Eşler ýaly. Orada da ulusu da to valla canı şula olanlar bilen dostum diýali. Gow gadıkly urunlar var pelwanza. Hiç çyn. Ýöne yaman brada. Bravo. Bolya Doğru gelmiyor. Doğru Doğru prosta razi aura Yo, sere Leva konserde gitti Kerke. Kerke ma ya şeyde. Oo. Haydi ne diýäň sen? Bile aytıp berjek. Son beýär mara gaýdan diýär. O yo. Ol medeni Yeme. teliyor. Son Leva gözüne gelemizde ilk şeyde gitti o konser. Benim marmy. Üçüýümiz. Menin maşynyň ýydyna 3 yol gatýarys. Bunlar iki şeyli. Edil şunu bolýarlar. Menin ortagymda. Indi bulan ikisinin davasy gitti ýa-ni jedel gitti. Ortagymda men dura oy Tom Jerry multfilm. İtti pişikde men dinledi. Sen ýoşolla men dinle. Bu var mı yer bir de var ya da. Var mı yer var. Gelip ya gül yani. Gel. Yo bulan özüm mara bula gaturla. Bula bagapdan, bagapdan. Menin orta arada Stereozu. Kerkine mödüm getir. şonun gelýänjek bara. Bolle gaýň o gat diýär. O olasynlar o gatdym o gaturun bolýar gatdym. Projesin wapşe de yankı diýäň. Ýalňyş ol diýär menim ortada. Konserte ýadamadım. Ýöne şol gelýänjek. 2 saat ýollar daray bolsa bolýar. Son bolmadan sen koyduk bolýar. Yo. Yeni çıksın başlamak böyle yeni cedelim dedin sen ne? Vah geçen o. Varamız da olsun öyle. Alexander Makedons bilen Çingiz Han aralykda nemeler la yo. Bula Makedons bu da Çingiz Han'ın ikisinin näme cedelet duran bilemi o. Yo indi bolya dip ayrıştırıp oğul nemettirip dawan va çöýüp dedim de motorup baran ýerde oturýar adam molyn hemice şey diýe. Oturýar. Ikiňiz var ýene dawaýdyň ne kadar tatlay bolýar diýär öýde. Ay ýerinde soğukdur ya. Böyle oğul. Hemen bir soru bereyinne. Öz çağlarınızda vermek isleyen durmuş tapağınız näme ve onu siz öz durmuşunuza hemlanýarsınız mı? Kim başlaýar? Dördüňiz eder. İtüýür kelben geçer. Mega öwrü desip melýän zat hersiniň bir öz saýlaýan kär bolýar da onu bar sen şunu edäýmeli lat dip iter we öwredip bolanok. İter berýän ol ýart ýolun ýene ýyna gaýtdy ýa-da ýene öz kärine geçipdi. Näme saýlasa. Onuň öz näme edesi gelýän bolsa şoňa ýykyn edip şo zatlary öwretýär. Men öldümden joy premier da. Men öldüm şo oğluma. Tagalanda. Ya bolma. Men öldüm joy premier diýänim kakam pahyr meni hemize pazaryny etjek bolup MCS uğradıp, Belarusiya uğradıp, pazarını çekip 4 yıl okudum ama Vayen institutda ödüm. Kursant olup okudum. Şonu deyin kelim gelip berdi işlemekti de pazarını olup onu. Kakam pahir 2011'de ayrılım. Onu gelibim gönü aydımcı olyanla ödüm. Üngdön ardık edip beren ladım. Kakam pahir benim pazarını olup uğradı. Ya şot ayda da gitara çalıp konkurslara çıkken da nemeler, festivallara da hattara. Onun serona diyecek olyanım. Beri kelimde yine de şu aydımcılık ayırmadı da kelledi. Balibom şonlukta gittim. Onun oğlum mene ödüm neyle kârim olsa kow kär taylap ödüm normal adam bolmagyny isleýän tak başga arduň ýok isleýän ýoklay. Näme kär taylata şonu taylatyn. Men pikirme можно çağa ayten şunu et diýip üstünde nastaýyp bitip bolmaýar. Esasy çağa näme etmeli? Onun biri barptır diye bir gelin 40 gün jol çağasına yaşullon bir dany birin ýany barptır da şoňa bir edip berjek bolýan. Bolýan şonu ara bir näme emessem mort maslahatda şu gelinçik barptır bolýan. Olam çağaňyz kaçan bol diýipdir şunu gün 40 gün çileden çykdy diýipdir. Olam sen gün 40 gün giýjäň arpyň diýipdir. On kiçili ullugy däl. Men öz pikirim sen öýde näle girip çykýaňa bolly çağa şonu uswaýdy diýär. Oňa ter bermek gerek gel otur. Şonu gaýtalar. Sen özüň aýagyňla gatnaşyň, näle öýe girip näle çykyşyň şonu görýär. Esasy men pikirim şu çağan girip çykýan zawedeniýasy gowy awrada bolmaly.
Onu okumajak çağa ten am 50 üstünde duray okan ok. Onu pazarına aydım sorupda. Dene qowulu görýän. Pırjam. Geçenlerde bir mehmanlara beripde ýöne bir anyk jogap beren tapylmady. Bu düýnüňizde haýsy bagşyň, haýsy aýdymy oýardym? Näme? Ken, maňa goýmagy. Men biz ýa-da Perwan Hanrat fan gel şonu goýardym. Sol aýdym seni goýar ýa. Şonu yok, onu var ha. Näme meni gowy duýgular ýatla bolar bilen tudurardy. Sağ ol. Udan oýanmak üçin Ahmeda haýhaýdym gerek. Aydym Elin galdyrmaly ulka. ben aydayım oğlum. Yok, o da. Ne yapacağım ya? Da çıkar. Buteceğim. Değil mi? İngolyan aydım da. Şon yönü, şon koymalı orta. Nur Muhammed Meret'in ilki başta edin seydin. Senlenem hoş halini. Şon koyardım. Ha koyardın da zaten. Sonra varayla. Sağ ol. Näme üçin teşne men boldum, näme üçin men teşne boldum da. Onu falan. Ortografik Onu yanlış. bilmedim, İsa Hudaýnadarov diýip Halipa, bırak şondan sonra. Kim? İsa Hudaýnadarov. Hoş günler, şondan. İsa Hudaýnadarowyň öz ýazan aýdymy, öz sözleri. Şo henge gelenlerde ballyk haçyfa maýdan şonu, ondan soň Perwan Hanrat fa maýdan şol aýdymy, menem edir şolaň aýdysy ýaljak, ýöne medlenli variant edip aýtdym. Sözleri ütkötmedim diýdim ýalançy. şonu var kim Halipa aýsda da janlar sağ bolsun sözüm ýok ýöne şo taýda sen dogry aýtdyň ortografik ýalňyşlyk we sözleň ýerler çalşydan. Ýöne Şol Michael Jackson'a aýtsa meselem şol ýalňyş bolup gitýär. ol var. Men teşne boldum diýilýär. Teşne men boldum diýme ýa. Wa. Hal men çay gidip içeýin diýen wa şu var. Men gidip çay içeýin diýen. Wa ol hakda söýdi, ýok hakyky. Ýöne şon diýene. Doğrudan. Ödüne diýeýim dedim ýere. Tekst, yok, Ferhat, sen aydymy ne eşitip ýaram sana. No. Näme üçin beýtdiň? Hoş gün ýadan bir vardyr tekst. Ödi, gönü İsa Hudaýnadarowyň öz sözleri. Wa, teşne men boldum. Indi beýtme. Garçyk şutaýdy. Indi aýdanda men teşne boldum diýip Yok aýdym. şonu var men faýda inmedir. Men teşne boldum diýip aýdyn. Şol aýdymy? Şeydip baştan men aýdyp dinledeýin adamlara. Hemmekse men teşne boldum diýip aýdyn. Hala. Yok. Indi ýöne şol gelişen ok, dogry aýdýan. Nemede testimen bu edil gene parahatdan bilýän. Edil Perwan aýdan dinlemedim ýöne soň ýyllar geçen gitarda. Testimen Yo, ol ýyl çykar da Şonu pek. bir bilem de. Ballyk haçyfa maýdan ýa. Şonu ýöne şeydip aýdan bolsaň dogry. Şu wat şoýamlanardy. Enne derdim, şonu sen doğrulap aydın bolsaň, ýoýdum bolardymy? Afterın brat nemesi de uvaženja. Ol şey dip gördü, şon ýalap pikir edip ýazdy. Onuň ütkötsüň, ol sorasam ütkötsüň, ýogum diýmedi. Yok, diýme. Yok diýmedi. Geçmişiňizde dolansaňyz nämen ütködesiňiz gelerdi. Dolanyňyz geçmişe nämen ütködesiňiz gelerdi. Bak kene. Bir ýerine aýtdy ýa-da ýöne wagt ýok diýär. Ay. Aydakmı? Ütkötmeli daha da kârnay. Birjigini resk aýtmaly. Ay ýöne var, ütkötmedim. Esiryon barada da gülküm tutýar öýtme. Ene ütkötmedim. Hiç sade. Hiç taýdy. Spot taraftanım. Bak. Ay ýok. Radi. Şunu biraz kıseldi. Biraz ýolsaň bol, agaçdan ogasan. Yok, hakikaten ama. Onu istedi şu Yok. adam çeldi. Ýok, näme üçin spot tarapdan? Näme? Näme bitdi? Yok, durmuş taraptan. Durmuş tarapdan var ütkötmedim. Sebäbi o bir zat gördüm ay men ýaman trogoçyny bir video gördüm o. Biri bilýän gidip çykyp barýar öýünden. Ondan yetişen okda bilýän howluk ýa-da çağalaryn her ýetiňizden gelerin ýa-da gidýär-de şol bar, awara bolýar. Ondan şol tap gitmedik bolsa näme bolar diýip anaklap başlaýar. Şol çağalaryny garaşardy, olaryň bile alyp bile bolardy awara diýär. Meselem şunun on ýalym bolup bilýär. Şonçu mene ütkötmedim. Allah taala, значит, bir naçertinde diýär. Oo.
Yok yok hakikat. Eýni men pikirim oglama, aýdyň ütgöçeklerini gal. Yo doğruda da doğruda diýip ol hökman. Döýän aslında kän idin ağam. Kän zat üt götürdün. Yo ütgö dördüm keň zat ýönüp. Birjigine. Ol ýa. Ne Misal üçin rol feňelinde. Rol feňelinde geçmişe dolanyň aýratyn şonu koda bardyň. Men soňky maşyny satmadım. Ana. Ne üçin? Şeýle pikirlerimi sattım da. Arzan sattım, hemen pikirlerimi sattım. Soňra ökündüm soňra. Yo ökünme ağam. Ondan soň ay borlay gitti bolsun näýdi. Ana şonu şu wagt ýygyna taratmaly bolsa, şonu satmadylar. Ewa wala başga bir minip berdi, onam owada minip onam titillejek bolýar. Menem bolmana şäherden gelen ökçül kowuşlygy ýylar ýalyr bulaw diýdim. Onam wala iýerler dara bilen berde onu wala süpürüp çyk titillep çyk aýagyna 20lik goýan bolup. Aňa gardyk o galtaga Otta jap berler. o wala onam wala titillep o eňeretdir da bolan şon dönem. Ros para dinläli diýip gelip otur. Keň o. Bir da diýip Ogum taýlajak bolýanlar şu. Ondan soň haýy ben daha aýnap ben. Jedel edelim aýştaýdy proje bilen. Ay otursana. Yok bana aýtmaly men. Umutdyň ulardymy adamlar bizi görende elmedämi el çarpyşyp ýüzlerine ýylgyryş bolmagy arzuwdy. Gaýdaýyn diýdi hocam. Yani sen diýsiň ya bolmaly ýaly. Maktatlasın. Böyle jedel edin değil mi? Şu sorum, gönlüme sofat kasem fadeşle, maşgalada sizin yan yollaşıma ýagny geliningizden symbat adamsy. İkiňizden hem symbat adamsy bolmaňyz kynçylyk döredýän maşgalaňyzda. Başta döretdi. Ýöne şu wagt normal. İslenlik maşgalany ýa bir atnaşygy saklayan zat anam. Anam ýok ýerine men pikirimçe hiç ýyl gatnaşyk ýok. Şu sorum, 3 ýyllyk näde tanşanny görünürdi. Aperwan, siz şu üçüsi bilen näde tanşanyňyz? Paragat bilen birinji 2016-njy ýylda Paragat toý mekanyna bile toýda bolduk. İkinjiге de 90-na bir toý mekan mady. Ruh bilen de däl ruh gawatdymy? Ha, ruh gawatdy. Ha, şonda ikinjiге de gawatlaşdyk. Anan Ahmet bilen hem şoda gurlar 2016 töwerekler toýda gawatlaşdyk. Ben bilen o Aşgabat wagdary gurulana tanışdyň sen. Olay. Faşly wagtym. Saçlı o. Paragatlan toýuna tanışdyk da. Dursana bir minde o 20-nji mektebe bardym däme men. Beýlek telefon alada birje. Görkede aýna şo durady. Ine. Ha var ha o wagt. O ýatdyk aýan. Bä. Şo durady. Men taparyn edil şu telefonumy içinden tapamak iş daýdy. Edip çıkıp görkede. 2009-njy ýylda söhbet bilen uçurumymyzda aýdym aýtdy. Näsinji ýyla ýok? 2009. Sen uçurumdyň şo? Men uçurumda şo ýyl men uçurumda uçurumma geldiň da. Çamyl köýnükli geldiň. Mektep okuýçy. Owo, meňem saçym taşlap purços bolşy ine edil paraga tiprak dedim. Şeýle söhbet horja iki Benim wagt başta bilen birinci söhbet toýda gördüm. Birinci men o aýdym aýtmakdy pikirimde de ýokdy. Ay o da Zubachevskaya. Ana hem şin men garry görünýär. bäh ine şo dura däler. Taparna wagt saklamayna. Şo dura tapyp ýan gaýtysmýar ýüzüne goýar. Bir başladım diyecek. Söýdüňiz ha bu. Aýtjara. Kim aşağı? Ey bu ara. Bu ara yaman. Ay bolýar. Söhbedin Eldar Ahmed, fun Ahmed Atacan, fun konserine de girýärdi Ahmedin. Köçeminden geçýär. Bolam ole be wagty. Bolam ol Türkmen wala. Taýyn bar. Yo, Türkmen wala go ýörede aýdym. Beýlerin ne? Ey oy. Ana so wagtlar var, ama teatrda da. Konsertlere girýärdim. Aýdym oglan wagty. Olanlar sunwatda adalet näme? Adalet hem berde de adalet. Diňe sunwatda. Şimdi şu ýaky afterski prava şo zatlara diýjek bolýarsyňyz da dogry düşündüm. Ol hökman suratda gerek zat. Ýöne
hiç kime men pikirimçe aksa jüýde dälmi ka diýen. Her kime wagtynda aýdymam alanlar, her kim birini padrajat etjek bolýar, adet diýe ondan bilýän käbir TikTokda gepleşdirişken men hiç wagtym aýdymy gorlamok, näme şon ýarlar. Bagyşly bolýan. Sen özbeklerim meselem lüboy millet Hindiden, Arapdan, Türklerim alıp ýörler. Indi olaram aksa jüýde lüboy milletem ogurlaýar, aýdymy ogurlaýar, daja poeziya, proza, şo taýda ýa-ki alınýan ýerler bar. Bir zat döretjek bolanda, anan aýmaga lüboy adam bir zaty görüp, şondan ilham alıp, şol işine başlaýar. Ýöne ol eden işi, şol gören adamdan hem ýokary bolup bil. On ýal şansam bar. Biznesmenler hem şonu ýalyga birine meňdejek bolup başýar. Palibom ol hemme ýerde bar. Ýöne şonu ýa-kalaga edip alıp gönüne meň zadım dip çykarmak Ja, ýalňyş. så har vi förrän med tonkudur. Realna może ne zaattan meri Madrid. afterskaydım köp ölýän bar. Bilýän mi tem ogurlyk alalyada afterskaydım köp ölýär. Şolat şu ogurlyk edýän, ogurlyk etmeýän diýilip şolaň rezultatda şo. Awa etmeli dogry. Benim kıyımımda taşlap gidenlere nähil söz diýerdiniz? Taga mar diýerdim. Niýrekden boldy. Ýok, taýda bara çüýlemeli teller balam. Çüýlesen aýda. Yo ilk Bu çüýledin diýär. seni tapyp gel. Ene şu an hemmemde şans boldy. Şo gidenin içinde bilýän. Diýen aýak. Diýen aýy şu an. Diýam, diýsene. Aha kıymam. Kän onýalak wagtlar bar, ulanjaklar dänim bir derece elçeklerini eltýärler, soň ýerde ulanjak gorýarlar bolýan, seň öz aklyň öz ýerinde de. Senem öz başda gidesiň gelýär, şonda da senden aýdym sungat dälläni başga da tamakynlar, bilýärmi? Ondan soň bir ötdür tegmil bol galýanlarym bar. Şolar gidýär durmuşundan, ne bollaý maňa gerekken wagt diýip taşlardan gidýär bolýar. Nesip bolsa bir aýaga galaýyn, ondan görürüz. İntak nesip gapymdan imidikrek gelersiň diýen mene. Diýdim şonu. Diýdim hem şonu gellem şeydi. Diýen adamyz tanalýan ýüzmi? Ýok, Seni ýakjak bolýar. pürje buran söhbet tanaýar. Medeni lečniste. Düşündüm ki medýany uzy. Muam sen ne? Sana sorulara beýlekler jogap berer ýa-ni soragy. Sözüne dilim alındı dedim. Näme? Durmuşda zlapan ya pozitiv mi ne? Ýok, şol neme bir gördüm. Evet wakalara pozitiv bilen garayan adam ýa-da. Dua pamitni. Ana yüreğinde ervet galya. Bir zat diýen şonu galdyrmaýan ýaly. Gedim, gedýärim. Gat on ýal däl. Ýöne yüreğini Ben öldürýär. aýtsam, Ahmet ýa-ma. Pozitiv gaýtýan. Anan bunu vızla pamitni diýmek, ýydyna diýan etmek bolsa, o däl boy. Bu içine galya ödürdün. Soň ýene geret ýaplaýar. Jogap berdi. Ulguňla biljeşler. Sen suat bara, soňa edil şunu ýaly jogap berer ýa-da başga jogap bermeýär. Yo, yo diyecek bolýanym. Dokassamasana. Paraşa yüzüne alacak bu. Şol var ya, erwetlige der ha. Galya, şutayda. Ýöne, soň görüşýän. Öňkü adamlar ýa-da diýip salamlaşýan laýat. Ýa-ni toý etseler toýuna da gatnaşýar. Ýöne, oňda ýa-ni degen orada bolýar men haýrym degdim. Daş bilen urany, aş bilen ur diýerler de. Olanır. İnşallah ölmedige günem diýler, ýene 100 ýyldan ýatlanaňyzda Paragat Birje, Ahmet Atajan, Ferhat Kasym 100 ýyldan ýatlanaňyzda gowa adam diýip ýatlanasyňyz gelýär ýa gowaýdym siz diýip ýatlanasyňyz gelýär. Конечно, gowa adam diýip ýatlanmak kıyın da birinizden, ikinizden hem gatı beýikler o adam diýip ýatlanmak. Bagsy bolma, ýagsy bolýar. Yaxşı ýa-da. Ýok lan. Olam diýip. Murat Mollan. Maňa şonu bara. Ýa-sa Kyf diýip bir aktor bardy. Tanaýan soň teatr formatyny gydyklanýanlar. Bey Khalifa olam. Ana şo ýaşly men kiçikam teatra gidip çykýan da kan rol oýnaýan. Şonda neme diýetdi maňa. Meni du tarzı çalanma, ödüm aydymlar.
Bağsağa yağsı bolýanmy zat diýdi maňa. Soňa menem hawa ýağsa gowmýardan bağsy bolma ýağsy bolgun diýdi istem. Ol öňden moş ýaşylyň diýenlerdir. Toyda hayfan parçayı alıp başını goýurýar. Burada maýtmalar, mene meselem. Goýuram Boçmurat. Mene meselem var toy. Toy urluşmagy gelýär, şol tamadan ziktir nämesek gaýdylýar. Mene sorag berýän. Toýuňyzyň kollektiwiňiz näýlek? Skolonym şowmenligimi ya bir akurat da seriozca toýulýan toýlarym bolýar. Şonu sonra ýani ana şowmenlik zat çon ýarak daway konkurs gülkül zatly bolsun diýseňe men dogry maýdaň perwan maslahat berýän, ýagşy maslahat berýän. Barda oglanlar ýa Muhammed Abayev tip bir oglanma. Şonu maslahat berýän. Ýöne daway bir aralyk bolsun diýselerim, Goçmurat Seydiýew maslahat berýän, Meryem Halipan Anam Pamedow. Şolar karaçy maňa ýakyn şol meselem zikdirler. Toyda şeyler hakkında hadisler var. Killetin öldüğünde bolyan yazayım. Başaydan şulaydan da söz kestirayım. Yani olayım gelip sürübe yaşataydım. Zaten ne kadar. Ana şo zatlar tamada zikdire bagly. Gaty bagly adam. Zikdir toy alyp baranok, zikdir toy gurnoya. Gurnamaly. Beyemçi de bolýar. Beyemçi, köne toýlarda beyemçi. Gurnamaly ol. On diýjek bolsam, toýuň ýeti tort kestirelýär. No gelip dikdiram dawa yap diýär. Köp aýdymçy ýalňyş düşünýär. Özün milýär bile diýip. Aňarda aklarym kursdaşlar da atlar çykyp duran ýüzüne plan aýdyp diýip ýöne gidip dur boly. Ýa-da onu etýän bolýan toý eti. Etip durlar da. Ol bärden Ahmet diýip onu tarp etýän boly muňa gelen ok şappa aýdymça bat diýär. Şol ağam Ferit şo näýlek bolýar Ahmet. Saňa şappat degmedi ýaly etmel haçan alyp barjy tezribel joglanmaly ýara. Şol hatda plan aýdym aýt diýen haýys bilenem aýdym şeň ýana barylmaýam ýykan. Alyp barjy tezribel bolsa, gel maňa aýda diýägen, gel maňa aýt bul işini edip dur sebäbi. İşini edip duran wagt şoňa bar päsgel berme diýip, ödmen şoň ýaly aýdym şeň ýana berýär. Gel maňa aýt diýen göne. Çağany yaşdan gelini başdan diýen söz var da türkmenlerde. Ondan çağa düşnükli, näme üçin gelini başdan diýen söz var. Belki ifleýsiň alır diýen. Aýol şeýle çyn ýön aýdylan. Hap şu göni täze gelen gelini öz terbiýäňe taljak bolmak dogrymy? Ýok, Belki öz häsiýeti ol bolýar. ýöne bara polybom brat bolmala. Issenlik tarapy ýykylsaňam şo perlom moment bolýar. Ya sen ya ol. Adaptasiýa diýip. Köp baňy bolaýmar. Hemmekisi de bolandyr. Kim durmuş guran bolsa. Ona şo taýda kim ökde çyksa, bol dakança rol. Sizinkide kim ökde çykdy? Ay. Bilemem, maňa ni важно kim ökde çyksa da. Esasy garmoniýa bar. Diyecek bolýan, şemsa sen öz terbiýäňe sallymy ýa-da Ýok. sen şemsady. Ene kärler bara, bir reaktorlar. Bizin ka dogry maýdyn. Puzzle'lar şeýler. Ýöne mende bir düşünje bar bra. Gerekleşip geçirimli bolaýmar. Şu kadar o geçirdim meni. Indi gerek men pravam bolsam, bolýar menki ýalňyş diýäň. Hemme de öýde giddi. Ne kadar şükürler. Dedin ka Han gore näse gerek ni print var. Ana on gerek ni print. On gerek ni print okey. Şükürler men kay. kurulasamam ýene de barman. La diýip. Ýene de barman la. Ýok, oglay. Näle morda dedin ka geçirimli. Ýöne ine bilýändirler ha. Bulara günüň dowamynda bir kere jaň gelýän bolsa bara. Telefonum gyzyk gitdi-de ro. Onu goýa guruluşdur ka. Net goýjak öýde. Aylap dur bir sen hal ahwalyň sorýa sen nidi näme işläp berýän diýen wagtdanym. Gowmy normalnym gowy. Bir zaten. Bir gerek çara aýtdyk. Birinci katarda otursa. Gelin zaňa diýär. Benim ýene jüýsüne da kamera adam elsa durano. Ýene zaňa diýär. Alın çalamay bol. Aýdy goýak wagt alyp. O nar bilýär.
Ahmet diýdi ya, men kafede şu iyi içmeye geldim, men kafede diýmem, goý ýara. Onam ýen aýlaýar o. Beter zan ýakyn. Men aýyrýa kafe. Bir beter. O bir prekol var ha. Telefonlar alýan, oglanlar bilen. Oklaýan onu, kime birinji jaňlarda şo diýipdi. Öyle bir goýu bilen ama. Palo degesin goýa. Ya goğdar o. Yo, goý. İyi Aytam mara şu iyi delmese qayta nemede iyi delýär kaňmyr. Aýal iyi değil, hem Biller aşam gadyryny iyi delmeseň näme etjek? Şu çağa kemsinmesin diýip isleýän zadyny alyp bermek dogrymy bolýar? Yok. Yalnız. Çağın ardy bolsun. Ýöne ýalňyzam boldan berýärde gynan näme etjek. Ýöne şu Hemme dadyňam kiçisi gowy diýär. No. Kiçik ekeler. Ýaňam diýip oturýar, tigrat berä. Gyýdyňmy? O, wala. Nijo ýok diýseň ha, şumjak gaýtjak. Ondan ne basym doglamyna mitip gelýär 8-nji martda doglamyna. Ha. Iki prazdnik bir günne. Ne edip berjekkä? Ondan bolýar edip netip bolda doglamyny alyp bererler, wat diýdim o 100 metre dip iPhone 17 näme diýär. o garaja. Öň üzerime boýnumy goýulan iPhone 17. Garaja. O yine iPhone ulanyp bilem. Şoňa ýakşy. Şu yerde gördüğünüz ders araları resimlerde çağlarının sizi seredenini, sizin haysiyetinizi görüp şu haysiyetinizden nıskalmanı isteýäňiz. Bu almadygyny isleýär. O ve şu haysiyetinizi men demekligini isteýäňiz. Men özümde maslaýyn da. Nime eden işini soňra sen etmek diýilen bir düşünje bar ha. Näet düşündirip bolýany şunu. Mesela maýdaly orada aýyny 30 gün mada 5 sany içkin gurrun podcast ýazaryn, 5 sanym şu bolýan ýazaryn diýip özüme söz berdim. We şu 30 günüň dowamyna şonu ýazýança men ýatmaýan. Etdiňmi soňra sen et ýa öýlep ýa sen dälimi diýä fiziski ýetişip bilmäňse men ýetişerin ýa. Soňra sen etdine şunu ýymy almagyny islerdim içimde. İdnäme işçanlyk diýilýär şonu näet düşündirip bolar. Soňra sen et. İyi şeňirlik. İyi içäňmi? Soňra sen Ölseýliň adakan çağ gitmek. Azık ýa mesela naharim elmi iýen şekilli iyi. Dinje almalymy? Dinje alan şekilli dinje alyp böyle küçük der. Men şunu almagyny islerdim. Gowy häsiýet. Nämen almadygyny islerdim. İçme salma häsiýetim bar. Öýküläp içme salma häsiýet bolýar. İçine salýan Ahmetde de bar idi. An şonu almadygyny islerdim de bir perwaýrak bolmagyny islerdim. Men orada köplenç şu toýdan gelip ýatylýar. Ana şolan men ýatışmy, şu ýaltalyk edilýän ýarak görünýär da, çağın ýaşda ol düşünjesi şu ýatanmy. Indi toýajan ýatýan da gepingdim. Yo, onlukda dälär. Şu ses açmak problemi. Ana şu ses açmaň aladasynda gelip ber. Ona men ýatanmy görmezdigini. Bu kanısı oydan var ya bu. Gidan bizim oyda tüy. Qılık häsiýetimiň içinden almaly häsiýeti şu gelinim gowurýan. Ay canım. Şimdi bugün var mı sana molya ya? Ay, Şun kamera uratmalyklar. Yok promo bir açmadım. men bara dödüm zillumy almagyny islerdim. Almagyny. Tawa. Geçip barýan bir nitorak birda görýän at. Hemmämden görýär geçip barýan ýerimizde bir mysal üçin bir da nujdasy oturan bolsa bara, şoňa birda berip geçmedim. Soň bara neçe tagatdan doňup şol içimden çykan op. Şoňa berýär men kemýän iýdiň öwürleýdi, şo atat diýip. Dödüm zillik var şol ýa. Şonu almagyny islerdim. Ýöne aýdyp bara. Aýdym solmagyny islemedim. Men özüm durmuşda istendik bir adam bilen tanışlyk açamda. Şoň öňünde özüme ýüz göterim, öz bolşum ýalak goýýan. Ýöne şo zatdan men kendi ýan çekdim durmuşda. Sadalykda. Ýöne düýüp seredýän. Ýene şol sadalyk alyp çykýar onu. Ýene aýlanyp seni kösenýän hem şondan bolýan. Ýene saňa şo zatdan gowluk gelýär. Şoň üçin men öz çağlarymyň ýasama bolmazlygyny
açık bolmagyny, sada bolmagyny, şu häsiýetimi alan islerdim çağır. İslemeyen häsiýetimem ýaltalygym almasynlar. Arman. Şu an kim bilen duýda edetiň deli var, yani ýerde. Şeýlemi? Aynen ol kisirak wagtlary bolandyrlar. Kisirak diýende ýanlaşlan wagtlar. Wagt şoň bilen duwa edip gelip olam toň bolman. İçinde de bir arman hala. Owo, men armanım alda, men öýlenemde Nurmuhammed Merez toýumdaýdan na. Şoň bilen toýumda düet aýtmakdy. Yani o halipan var tutmak birazcık ağırağım düştü de tapmak kıyın öýünü. Bir barp toya urlaşıp qaytdım, soň gelersiň amam diýip barp ýene de soň şonu toýumda şunu bilen wara gelinme pırçya mindirip soň pırçyapda kol bir aýdym aýdaýyn diýip soň şo karara gelip bara şoňa ýöretip saadam işledim dänim. Tapmak kıyın düştü dänim şey diýip şolardym köýdi. Bah. Ana şonymma. Yani soňunda şolaydymy halipa aýtdyrdım. Alasman eminde toylawafyn merjenim. O. Ana şolym narul mol şolap. Ne etdi? Şoň saatnym işläp taýyn edip. Aslında bile duwa da aýtmalylar. Köýneme jogap bolam. Men o ýerine aşağı. Şolaýdym sen kim onu? Sen o da diýen aýdym. Yok, qaytyryp qaýdym, diýip. Görsünüm. Sağlana bah. Ene soňky gepleşikde men iň geň moran habarym näşe. Bah. Sene men bana aýdyp külüm çykdy. Armanım baran Ahmet. Ay, Düýedim men amam bilen. Kalhojan ýa almagy. Almagy näme düýet bolup. Ona mı öldüm aýdyp? Men adyma gitdi olar. Gözüm getir. Şunça ýyl Ýa-da näse duwa edediň ba? Şunça ýyl şuň bilen bile gatnaşyp berdim. Ýa-da duwa etdi. Düýedim men o. Edin de. Hiç nat. İminle hiç nat. Ine bulon ya yine men adyma gider öýdi. Menem armanyma getiriyor. Yo, Ha? Şundan fasyň duýadyň we garaşyp bilesmi? Şu ne ne var mı? orta şunu aýyň näçesi goçun. Olsun diýme. Guttu yani oğlum da. Oo, bayram. Oo, goçun. Sen saçettik açıştı mı? Bolarym duwa. Nizip boldu. Öňüm dawa ikol bir aýdym aýdal. O işle, o amöň işleýän, o işleýän şey. Yeni gelýän o. Oturýan aýtjam. Onuň özüňe sarlaýan da. Ýedinden söküp başlady. Ay, oň siz oturmaýa bilaýdym diýip ýene başgalar. Indi 2000 stilimi de görärek bir zat etmeliler. Men kädiňe bilen. O tura onuň mümkin başgaçarak gidýär, mümkin Enrique. Şol stiller goýar. Menem onuň goýar, ha? O stiller aýdyp bilýänlerim. Şu bir dörödökde bara. Güni onu tat dedip nokat koyacak ya da o yart yollu 2 sany aýdym şeýdip garly şuň bilen işlejek boluplar. Sen şu git tamam o özü aydınlar dinle. Yo özü aýdym. Bir yok Allah. Yo armany bol armana däl bir bilen arzu etdim Anus Halipa bilen. Ona ýazdım. Bilece Anus Halipa ýok diýme. Ýöne arman näle ol bara men içimde pikir hem ise arzu diýsen näme. Pelwan Halmat. So diýetim mene. O Pelwan Halmat bilen hem ise çağalykdan hem soň aýdymlaryny dinläp Anus Halipaň aýdymlaryny dinläp boldyma. Näze şolary Pelwan Halmat bilen duýadym bolmagyny islerdim. Ýöne diýmäge dogrusyny aýtdym, diýdim ýok diýme Halipa. Ýöne diýmäge utanyp aýlanyp Onu o bizim ekran arkaly Pelwan Halipa size diýär sonra paragat projekt böyle duwa ededik gelýär. Taňa ýerdi jangel. Ağalar. Hakikaten gowy gepleşik boldy. Içkin gurrun etdik edip proýektiň adiýaly. Jemneýji Faruk hökmünde her ýerden aýry-aýry jogap berýän. 30 ýaşdan geçip 40-a gadam masan adam hökmünde. Bir maşgalanyň hojalygyny qakas hökmünde. Hemen bir gowy görülýän öz käriňiň ustady hökmünde.
Garip durmuşyň bir tejribeli adam sökmänne ýaşlara näme diýesiň diýilýär. Sökot, tamam. Seni näşe tök. Ýaşlara maksat okunly bolun. Ýalta bolmaň. Öz eden işeňize inanyň. Sebäbi öz eden zadyňa özüň inanmasaň ilinandyk bolmaýar. Diýjek biram ýürekden edin. Alanym näme? Allah urnadyr, ýurdum bir parahat bolsun. Arkadan bu saýasynda. Arkada ol serdar bu saýasynda. Şu parahat ýurdumyzda da diňe toýly günlerde görüşip durmak nesip etsin. Ýaşlara diňe näme üstünlük diläýmesem. Üstünlük işlesinler, dörüssinler, tezasat näme şun nirde bolsa ne bolsunlar, adam bolsunlar, bol başga da gerek. Ay. Ahmet ağa. Girdi baga. Sökhodun diýýärler, ýanky maksady okunly bolsunlar. Näme? Alkymdan aýdymçylar elmidama bir ajaýyplarym, bir gözelliklerim, bir wasfda. Şol gözelliklerim, ajaýyplarym biziň Türkmenistan ýurdumyzda yerleşýär. Şeýle durmuşda bir erkany durmuşda gow aýdymlar diňläp, gow toýlar görmek meýser etsin. İnşallah. Bizem nesip bolsa halkymyň öňünde şu dinleýijilerimize täze aýdymlar bilen begendirer. Ýaşlara da ul üstünlükler ýarany bolsun. Sağ ol. Hakykatdanam şu üçlügi şu gün şu stolun başına jemläp ýalňyşmanlygymyza göz ýetirdim. Ýalňyşdym diýdim käme. Ya hakykatdanam ýalňyşmadyk. Hakykatdanam gowy gepleşik bolup proýektiň ady içkin gurrunlar etdik tomaşa soram. Halansyňyz diýip umyt edýän gyzykly boldymy? 3 sany gowy gorýan ýyldymyza el çarpýar. Tamam. Hemme minnetdardyr nagalar, oglalar. İnşallah bizem dinleýijilerim sizden gowy aýdymlara garaşýandyr. Näme inşallah öňümizde günlerde ene orada oturan tamam toy netip bolsa sahnalarymyzda da sizi görmäne şatdyr. Gowunlarda görüşip durar inşallah. O wagtyňyzy aýryp şu proýekde gelenine minnetdar. Bizem sağ bolsun. Albatta. Şu gelen mehriban adamlar da hemme sağ bolsun aýdýan. Sana ýakyn. Sağ ol. Ine dostlar şuňlanym konteynerде içkin gurrun täze san jemleýär. Endik sana görüşýänçä. Hoş sağ ol.